Sen kim? Nereden? Murat Aşgabat'tan. Neçe yaşında? 29. Oho. Şu yaşta hem TikToker bolup yersin. Utanç değil mi? Вообще. Normal işe girsen de muallim, doktor. Account bozjagadyr. Bolýam çocuğa. Endi özüň bilen de o zatlary. Sorayan da. Ştaýdan çykyp boljak. Şey butonlarını hökmanmıştaydı. Eşçe normal iş var. Neymiş? Xitaydan zat al gelen. Optum. Şimdi maşin olsun, teknika olsun, eşik, kosmetika, pasuda, tapod yok. Xitaydan al gelen. Berde satyan. Güleli güllük. Yine TikToker bolmana Xitaydan gadarıp gelýän. TikTokda satýarlar ha. TikTok'ları tutyan. Olar reklaman edýär, SMM tutyan. Biznes trenerim sen. Ya, Motivator. ya, Anti motivator. ya. Akel logistik men. Xitaydan islendik tavarın getirip bilýäs. Vay. Eşçe Xitayda hem Türkmenistan'da hem öz ofislarımız var, öz skladımız var. Şimdi biznes açacak olsan bize yüzlen. Vay. Nämişin adyňa Karakumski dep koydun? Birinji vlogumy garagymda düşürdüm. Biram ýanky diýişim ýalak. Çölüň adamlary näil bagtlylygyny gördüm. Şolara meň däfim geldi. Çarjovski'den вдохновение alan okmu? Men Çerjovski'den öň goýdum nickname. 2021-nji ýylda. To есть Çarjovski senden aldı. Bilemok, most öz başyna edimler, most alanlar, onu özünden sorak görmeli. TikTok efirine çıkyan mı? Yok, çıkamok. Soň çağılam bolmalar etmeli olanam, kaka näme işet gördüm. Şampun içmen halamok. Efirinde çıkan yok. Efire çıkamok. Nereye çıkyan? Öýden çykýan käwat. Boldy. Aynadan çıkan yok mu? Yok. Etaj ýokarda. Top 3 Türkmen blogger. Top 3 Türkmen blogger. Çerjovski güçlü. Kopras motorları. Bu at açık ýöne şondan blogger hökmüne goýan Grisha. Ondan. Men. No, men menýänýär. Hayt geljek milyoner. Ayda özüň näme? Oýnjak mısın? Ayday. Bu tema girme Allah o. Gata pasın tema ayday. Ayday. Sakrati pozada otursun, bir zatla gizleyen mi? Yok, başta. Korkyan mı bir zatla neto Başta. çıkıy dedi? 3 doğran, 3 tem reklamı da ondan yapıldı ondan. Rap dinleyen Rap dinleyen. kimlere? Saik Däli, Täze Yüz, Ezbiter. Aratında Soprano. Bilen futbol oynayan ýöne dinlenmek. Dinleyen Soprano oynatdy maga görür. Adam gatı görýän diýip pikirini ütketmelim. Yo dinleyen aslında. Sırlar aç, kapıları yap. Arada futbol diýdim mi? Futsal oynadyk da. Saykın haydi mı ya? Şeyle mi? Ba. Olya, Получается dinleyen o. dinleyen. Qaysaydın mı? Saykın mı? Ya ayda özüň. Men ýiti temalar aýlanıp geçýän. Sopranon qaysaydın dinleyen? Sopranoň aýdymlaryny var men ýatdan bilemok ýöne dinleýärler. Maýgymdan playlistde çykdy. Türkmen rapı dünya reytinginde näçinji gatda? Men üçin mi ýa umuman? Sen üçün.
Näçe gatly jay? 193 gatly jaýda ikinji ýerde goýan türkmen rapini. Yo sötük entek her kulturaň öz ökde zady bar da, näme? Biz halada ökde birinji ýerde diýip hasap edýän halada okamakdy. Rapda birinji gelen ýurdu ýa Amerikada ýani kıyalak näme 50 Cent diýe, Eminem diýe sötüki toplar da. Oňa Taýs sen DJ Kolyanyň DJ Kolyanyň Sopranoman gitsinden halda okasyn. Sen bana maksadyň hökma bilen söwüşdirmek ýa Soprano bilen Yani gızyklanýan bu soraga. bilen. Çist sorak. Öyle dokumaly höwesler bolsa näme düşünýär? Türkmen rapde. Kim Karol? Saýyk däli. Bilýänim näme? Oýunjak mısın? Bilýän ýa şada batda ýöretde. Öz bala boýady bolanmasa başga jogap bolardy. Situasiýaga göre garaş jogap bereňde. Hamilyon ýaly. Dikkät durýan. Avtobloger misin? Vermenami. Maşina değiş reklama gelende. Ha, reklama bolsa sen avtobloger bolmasa däl. Bir sany maşyny zat edipsiň de. Bir yamanlapsyn. Может, реально yamandyr o maşyn. Şoň üçin men sana bir maslahat berjek. Jitur diýen maşyn bar. Onam Hytaýdan geldi. Ulany gör. Şonu mabzor etdim de Jituru. Näli maşyn eken? Gowsy gowy. Ýeşçe alýan diýseň, kreditam bar, garantiýam bar. Toý etdiň? Etmekçi. Женька затон? Девушка-то? Yok mu hiç? Kak bu bar kak bu ýok diýer. Sen öňkü emelen gördüm de onu. Şoňda taýyn jogap berken. Senin aljak gyzyn. Näli bolmaly? Şekillendirip bilen. Sıpataydan prioritet 3 topada giren ok. Sıpatı esas häsiýet tarapy. Hudaýdan gorksun. Terbiyeli bolsun. Muman milliligimize hormat goýan bolsun esas zat şu. Mr. Türkmenistan kim? Wapşe pikirlemedim sonra. Çok kaçatsı deňmi? No. Türkmenistanda завидный холостяк kim? Türkmenistanda завидный холостяк. Şu at kamera var da kamera ýok bolsa jogap bererdim. Kameradan utanýan. Cevap. O jogap bar dogry. Aw. Aýdyp geç Telegram'a goýýas. Telegram näme? Messenger. Ýok. Mr. Aşgabat kim? Sen näme ütkedýäň? Şobur sora. Şäher ütkedýäň. Türkmenistan'ı belki bilen däldirsin diýip ma. Хотя bu vilayet zatlary şäherleri bilendirsin. Mr. Aşgabat. Sen Aşgabat'tan däm? Aw. Özüň aýdyp bilen okmy? Näle özüm diýibilemokmy? Näle aýtmaýyn. Aa, öz adyň tutup bilen okmy? Yo, men odan tutup bilmeýän. Men 29 ýaşadym, garradym. Холостяк? Но всё же старый. Старый холостяк. Beýlet ak saçlar bar. Ýa, Гарра Гумский onda sen. şo bolýar da. Гарра Гумский. Niden geläýipdir näme? Garra bolmak. Näli duýgaý? Ey, bir tarapdan erwedem däl. Gidýän karvalarjyň içýän, Nämişeň? karvalarjyň içýän. Ýüregi agar garlan. Ondan damaşyndan rus diline serial goýýan. Oturýan saýjak. Men şeýdip geçirýän wagtymy. Toylara çykýan? Yo, men toýlara çykma. Eduşy däl men.
Gutlaw üçin taň. Men bara kontrol yürümi kamera oňunda gürlemän ogoryan. Yan hyala kontrol del primoy efir bolýar da olam paşty. Halam gürlemän. Toýlarda da garaga çyk oturýan. Nahariýan. Käniýän. Näme? Käniýän naharam. Ken. Toýlarda o. Ogoryan ime. Banan ölüp barýan bana. Gülen senem saklan otyň elmi gülüsiň elýär. Banana güleňmi? Bilýär şomaýmy? Ölüp barýan adam banan doýup bilemok diýär. Öyle gülme. Oğlanlara gülüp otyr kameraň ýerine. Bu saklan otyr. Haýsy ýurdun trendlerini görýän? Nämelerni? Haýsy ýurtlaryň trendlerini görýän? Men bara Banan ýeriniň trendi. oýun etmäýde batyr. Özüňi bay hasaplaýanmy? Ruhy taýdanmy ýa finans taýdan? Olan bulan. Ýok. İkisinden. Hı-hı. Blitz soraklar. Men sorak berem, sen maksimal tiz jogap bermeli. İşte menden sorap otyr. Senki? Wagt bolar ýaly, pikirler ýaly. Bu da hot. Hadi. Sağlam ya Gülçınar? Gülçınar. Abdı mı ya Ali? Oo, ikisem. Birisini saylama. Hı? Birisini. Bir taýdama faýlamaýan. Ikisem dostum ha. Espitr mi ya Soprano? Soprano näme üçin? Bir komandada oýnaýar. Atak ikisem diýen men üçin. Adamçylyk ökmenli. Espitr mi oynan yok mu? Biz bir tarafı karşı oynayız futbolu. Ne manya? Bir yok yere karşı komandada oynayız. Kim go oynaya? Soprano mu ya Espitr? Ezbiter. Ezbiter bu oynayız futbol. Yani sen Soprano saylayan. Bir komandada oynayız. Futbolla saylayan. Soprano haça bir işte ökte bolyam. O aydın bu aydı yara. Misal üçün qaysaydın mı? Gümüşten pauza verelim. Kim? Bir kortu teler abi. Большой mi ya Timo Predators? Timo Predators. Большой nem halan yok mu? Yok balşoyun gowy, gow blogger. Ýöne Timo Predators has. No. Gowraktan ýanna. Atak ikisem blogger ökmünde gyzykly kontent goýa oglanlar. Düýeniň üstüne minip gören adamlara bir zatla diýjek bolsam, diýip bilen. Menüňizde $5 diýselerem, düşeňizde 10 mäş diýmekdir rahman. Men birden demek isteler diýen. Näme şu? Egipt'e gitseler. Şoň ýalyk şeýme bar eken. Menüňde planşet diýsen düşek bolsa planşet öle diýer.